Näme bagşylar köpçülik adamlaň wagtyny almajyk ýene bir goşgy aýdyp bereli soň bilen aýdym bilen dowam ederis. Bagt ahyr bu dünýä gelmegiň özem Hakyň nesibesini päklikde haklaň. Gara tüsse berer kir zadyň közem haýyşym kalbyňyzy arassa saklaň. Dosty synap saýlaň, sylaň ömürlik, Arkasyndan ýalan bähbide çapmaň, Kysmat namysjaňdyr geler öwrülip, Haýyşym, kalbyňyzy arassa saklaň. Kemli hasaplamaň kör bilen keri, Gymmaty adamyň içinden çöpläň. Bahaň kemeltmez elleriň kir, Haýyşym, kalbyňyzy arassa saklaň. Ýalňyşlydyr munda Hakdan başgalar, Ýazyklyň geljegini gowlukda çaklaň. Ýagşy niýet ak ýollara baş bolar, Haýyşym, kalbyňyzy arassa saklaň. Göribiň agajy gögermezmişin, Ýüregiňizi guran nahala sapmaň. O dünýä gyzyk däl, daşky görnüşiň. Şu dünýäde kalby arassa saklaň. Allajan kalby arassa şular ýaly mähriban adamlar bilen owadan toýlar toýlap ýaşar. Ylýasjan janyň sag bolsun toýlar gutly bolsun.